Mehmantumuzsa biz Karamanın Burnovasında yerleşýär. Ine dogalnama senetçiňe ýaly biz bilen birlikde şu ýerde agzybirlikde owanyň esas adamlaryň üşän ýerlerine biz bilen duşup durlar. Elbetde owanyň ýaşaýjylary diýken ruh bilen bolmak bilen özleriniň wagtlaryny şu ýerde geçirýän ekenler. Karamanyny türkmen owalarynyň 4-si bar eken. Ýani Konya'da bolsa türkmen owalarynyň 20 sana bar diýip aýtýarlar. Biziň häzir yerleşýän öýümüz bu owanyň taryhy binalarynyň biri. Mihman gelse ýa bolmasa da bayramlarda bu ýere adamlar üýüşüp oturýan ekenler. Biziň gelmegimiz münasibetli owa adamlary bu ýere üýüşüp milli naharlar taýarlap, taryhy öýü, milli el işler bilen bezer taýarlandylar. Bizi duýgulandyrýan zat owanyň ýaşaýjylaryň türkmenliklerine buýsançlary. Owa, Brunova diýip atlandyrylmasy dagy gola yerleşmegi bilen atlandyrylypdyr. Bu ýerde ýaşaýan türkmenleriň geyinmek medeniýeti yerli medeniýet bilen garşypdyr. Ýöne milli däpdesturlaryň käbirlerini taklanyp galmagy bizi haýran galdyrdy. Daýdalar, gelnejeler bize bu sevtiň milli naharlar barada gyzykly zatlar gurrun berdiler. Olaryň hersiniň taýýarlanşy üýtgeşik. Bu köyün halkı Oğuz Türklerinden, Teke Türkmenlerinden ki Salur boyuna bağlı olan Teke Türkmenlerinin Otamış aşiretinden ki bugün Türkmenistan'da da Otamış, Toktamış gibi aynı boylar devam etmekte. Ki halk Türkmenliğini biliyor, soyunu da biliyor, unutmamış. Belki 1000 yıl olmuş Türkmenistan'dan geleli, Mangışlak veya Balkan bölgesinden geleli. Türkmenliğini unutmamış ki Anadolu'ya bizim 1071 tarihi son giriş tarihimiz, yani son giriş tarihimiz. Ondan çok önceleri de işte Tuğrul Bey'le, Çağrı Bey'le Anadolu'ya akınlar yapılmış ki Anadolu'ya gelen halkın tamamına yakını Oğuz Türklerindendir ki Oğuzlara da Türkmenler denmektedir. Bugün Anadolu'da 50-60 milyon insan tamamen Türkmendir. Aslına bakarsan. Anadolu'ya Türkmenler geldiğinde üzerliğin olmadığı yeri yurt tutmamış. İlla üzerlik varsa biz buraya konalım diye. Muhtemelen Atayurdu geldiği yerlerde de üzerlik vardı ki o üzerliğin olduğu yere yurt tutmuşlar. Tabii ki bizim bu özlemimiz Atayurdu Türkmenistan'la çok ilgili. Özellikle benim bütün hayalim işte o Türkmenistan'daki kandaşlarımızı, kardeşlerimizi, karındaşlarımızı ne yapmak, görmek. Türkmenistan'daki o kardeşlerimize, karındaşlarımıza çok çok selam gönderiyoruz. Anadolu Türkmenlerinin kalbi her şeyiyle Türkmen kardeşlerimizle beraberdir. Osman ağa köp sağ olun, üstünlükleri yaranıqız olsun. Elbette siz bugün bize yol velet bolup oba ayladınız. Umuman Anadolu Türkmenleri barada gyzyklatlar aýtdyňyz, maglumatlar aýtdyňyz. Mehman tomoşaçylar, siz hem tomoş eden bolsaňyz, Anadolu'da ýaşaýan türkmenleriň durmuşyndan adam bolsa bir zatlar görüp bilensiňiz, medeniyet geljek seýahatlarimizde de dünýä türkmenleri barada gyzykly zatlar ýetirmek maksat edýär. Şoň üçin biz bilen ýanymyzda bolan Osman ağa köp sağ olsun. Aýdýas Elmide Amal Jahan sağ olsun. Türkmenin gelişini, tarihini, milli edim gılımlarını ösürmekde ulu işler alıp barýan ekeni Osman ağa. Şoň üçin bu işlerde de ýene-ýene rowasyklar arzu edýär. Köp sağ olun. Oldu, sağ olun. Siz de sağ olun.